Gurbanyly Berdimuhammedow Türkmenistanlary Ýeňiş güni bilen gutlap 1418 güne çeken uruşda watandaşlarymyz, gaýdusy eskerlerimiz şöhratly söwgeç ýollaryny geçip edermenlik we gahrmançylyk üçin gahrman diýen belendady. Söwgeç ordenlerine hemde medallaryna münasip bolup merdanalygyň beýik mektebini döretdiler diýdi. 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşunda gazanylan ýeňsiň 76 ýyllyk bilen tüýsürekden gutlaýar nimek bilen prezident bu uruşyň dünýä taryhyna ören pazygaly we iň ganyokşykly döwür hökmüne girenligini tasdik etdi. Ýöne Türkmenistanyň uruşa giden we gaýdyp gelmedik adamlaryň sany, uruşdan dolanyp gelenleriň sany, häzirki uruş weteranlarynyň sany we durmuş şertleri barada hiç bir zat aýtmady. Şeýle de gutlawda türkmen aýalgylarynyň uruş döwründäki goranmak gaznasyna altyn kümüş şaý hepleriniň 7390 kilogramy tawsyranlygy bellenip geçilýär. Häzir metdugatda kän agdalmaýan hem bolsa adatlygyň ozal hem habar berýäli Türkmen Sowet ensiklopediýasynyň 8-nji tomynyň 92-nji 93-nji sahypalaryna şeýle maglumat bar. Türkmenistanyň zähmetkeşleri goranmak fonduny 170 milyon manat pul we döwlet daýamlaryny tawsyrdylar. Eskerler üçin 2 milyona golay ýylyk eýim ýygnadylar. 70,5 milyon manatlyk raýon we pul zat lotereyalaryny satyn aldylar. Metal böleklerini ýygnadylar. Söwgeççiler üçin 10 000 sany şahsy sowgat we alteş olan, ýagny 300 wagona ýakyn kollektiwleýin dürli sowgatlary berdiler. Diňe uruşyň ilkinji 2 ýylyna Soýuz boýunça ofiserleriň we eskerleriň başgarasyna 57 milyon manatlyk kömek puly, gurban bolanlaryň başgalaryna we inwalidlere 465 milyon manatlyk pensiýa berildi. 15 000-den gowrak harby işgäriň başgarasy bolsa işe ýerleşdirildi. Türkmenistanlylar duşmanyň azad edilen ýerleri diklemek göreşine de işeňir gatnaşdylar. Stalingrad oblastyna 66 wagon dürli zat şol sanyna 15,5 miňe golay mali berdiler. 1943-nji ýylda azad edilen raýonlaryň we oblastlaryň haýyryna plandan artyk 1590 hektar ýeri däň ekdiler. 66 000 mali berdiler. Uruş başlananna Türkmenistan 248 lukmany we 662 sany dürli medisina gullukçysyny fronta ýollapdyr. Umumlykda uruş ýyllarynda Türkmenistanyň bolan 556 lukman, 7,5 miňden gowrak kiçi medisina işgäri söwgeç meýdanyny gulluk edipdir. Türkmenistanyň Sowet adamlaryna juda gymmat düşen ýeňiş güni münasibetli uruş weteranlaryna, uruşda wepat bolanlaryň ýan ýoldaşlaryna sowgat gowşurmak däwe guruldy. TDH-nyň 7-nji maýda habaryna görä, döwlet başçyny hökümet mejlisiniň dogamyny 1941-45-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşunda gazanylan ýeňsiň 76 ýyllyk münasibetli sowgat gowşurmak hakyna fermany gol çekdi. Bu karar esasında häkimlikler weteranlara we wepat bolan eskerleriň iziňde galan aýallaryna 200 manat meçörüne pul sowgatlaryny gowşurar. Prezidentiň adyndan berilýän 200 manat sowgat döwlet kursyna $57, Garabadar kursyna $5 çemesi pul bolýar. Türkmenistanyň ikinji jahan uruşy, onuň turmagynyň we ýeňsiň şeýle gymmat düşmeginiň hakyky sebäpleri hakynda Sowet ýyllaryna aýdylmadyk. Emma soňra belli bolan we tarihin doğrusul öwrenilmek üçin zerur hasaplanýan tarih faktlar, adamlaryň uruşda we tyýly hakyky başdan geçiren wakalary, gören horluklary we sütemleri barada halka yeterlik maglumat berilmeýär. Şeýle de Türkmenistanyň döwlet medeniýeti beýik watançylyk uruşy jümlesini 5 ýyl ara kesmeden soň 2018-nji ýylda gaýtadan ulanmagy başlady. 2013-nji ýyldan başlap bu sene Türkmen medeniýetinde diňe 1941-45-nji ýyllarda bolan uruş diýilip agdalýardy. Şu aralykda adatlygyň ýerli habarçylary para weteranlaryň weteranlardan sowgat üçin pul ýygnalýanlygyny habar berdiler. Geçen ýyl hem lewaply weteranlar özlerine prezidentiň adyndan gowşuryljak sowgat üçin pul tölemeli bolupdy.